Arkadaşly gahryman serdarymyzyň özleri baradaky aladalaryna kömek gollawlaryna jogap edip, iş tepkinlerini barha güýçlendirýän Daşary welaýatynyň telekeçleri ak bazarlarymyzyň durly önümlerden dogly bolmagy, ilatyň ösen isleginiň ygtybaly kanagatlandyrylmagy üçin ähli tagallalar edýärler. Pekin paýhas ummany magtym boly Praga ýylyna welaýatyň telekeçleri durly görnüşli önümleriň mukdaryny artdyrmagyna aýraty inisiýýärler. Bu orada Daşagy şäherine ýerleşýän Hilal Hususy karhanasy özüniň nusgalyk işlerinden tapawutlanýar. Demir, plastik we agaç önümlerinden ýasalýan derwezer gapylar ila darasynda ýokary islegden peýdalanýar. Olaryň gözlegri işleriniň netijesinde mebelleriň, aýna gapylaryň täze döwrewap görnüşleriniň öňdürülmegi hemde ähli önümleriň ýokary hil derejesinde bolmagy bellenmäge münasipdir. Kärhanada harit dolanşygynyň ösüş tepkinine berja edilýän işleriň mukdarda ýygydan artýar. Bu bolsa Hilal Hususy kärhanasynyň zähmetseger hünärmenleriniň pekim paýhas ummany magtym boly Praga ýylyny ýokary zähmet üstünliklerine besejekdiklerini aýdynlygyna görkezýär. Döredilýän ähli şertler üçin kärhananyň hünärmenleri türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyza hemde hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman serdarymyza alkyş töleýän edýärler.